Selamünaleyküm edileşler belay alacak TikTok haberlerimizde Gubanç Malçı. Goyunlarınızı ne midiriyeniz? O firmalarda at tot qalyara bilýän mi demir semir kabel sabıl o şolar dograp berip kepek bilen gap berýär dost bir goýunlar olay Yoma yo nemçün idiriyeniz? itin owlaýalay o semendem içine ýağ ýygyladyýar goýunun o Gubanç Malçı haterlarınız innaýdym aýtma diye. Aýtjagaydım. Nem üçin? Howazym aýdymy? Sebep? Aýtasym meli. Nem üçin? Owar ya. Dogry etdiň ýene de aýtjakmy? Bale park mahırlar aýdan bolýar da mal çaýdan da bolan. Iň gyzyklanýan soragym dost, goýunlar osurýamy? Bale. Ya top oýun etýärmi? Ha, oyun etýärin. Rap dünýäsinde korona kimde? Indi bolladın o şu kara level urun olay ele rapperler men ýatagymda dur korona olay ele korona